Assalamu alaykum merhaban tomoşaşlar. Ine bugün bir toýly günleriň, şatlykly günleriň biri, ýani has taky aman gyljaganyň aklabek genejanyň döwletli oljagyna uludan toý tutulýar. Toýumyzyň sebäpkärleri Araz Murat bilen ogly Şada biz älim gowluklaryny dileýäs we şeýle ýagşy niýetler bilen toýa başlaýas. Meşhur Desan video studiýasy size hödürleýär. Tomoşa edin. Bagşymyz Döwran Nurif dowam edýär. Ýaşyrmyň ýürek owady bolup ýaman-ýana ajaýyp söýüp aýdymlar. Ýaşar bagty bolup owadan ýaşar. Döwran Nurif dowam edýär. Her sahar oýanymda sen bilen oýanasym gelýär. Gözüme serdip gelinim diyesim gelýär. Sana men seni tanan günüm, ömrümün iň owadan günüm. Bugün gelin bebeden öýümüň töreni. Oglumyz bolsa beden, koýmaňa meňdesin. Eger gyýdymyz bolsa sana meňdesin. Oglumyz bolsa beden, koýmaňa meňdesin. Eger gyýdymyz bolsa sana meňdesin. Bagty bolan owadan ýaşar. Goý berme ýüregimi, sensiz ýalňyz duýmasyn. Ol sensiz aslan dursun, urmasyn. Men seni tanan günüm, ömrümün iň owadan günüm. Bugün gelin bebeden öýümüň töreni. Oglumyz bolsa beden, koýmaňa meňdesin. Eger gyýdymyz bolsa sana meňdesin. Oglumyz bolsa beden, koýmaňa meňdesin. Eger gyýdymyz bolsa sana meňdesin. Bravo! El Şarpýar.
Kişi hırmatlar. Murat Şahan'ın şanına yine de elleri yok vurdu. Elbette